Bäşlenji jelese Feth Şamyň dessanlaryndan Elhamdülillahi Rabbil alemin Wessalatu wesselamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain Sahabalaň Şamy feth etmäne gidenliginden dessanlary, ýani hakyky bir bolup geçen zatdy-da bular. Bärde dessan diýilýär türkmen dilde. Bir hakyky bir bolup geçen zat. Onsoň men şu kitaby okyp çykamda nagadar ýerlerini ýani ynanar ýalak däl. Filmmika diýýän-de. Emma şo şu Gazzedäki bolup duran edermenlikleri, gaýratlary göreňde hakyky ynandym ýani şu wagam bir bolup geçen zat. Owal-a ynanýar imanyň, ýöne bir na-aşna-da saňa, şeýle bir zat bolarmy diýýäň-de. Gürrüňi ştak bardy ki, Hezreti Rebiat ibn Amr razyýallahu anhu, Pygamber aleýhissalamyň sahabasy, o aňyrdan ýaňky mesihile bir arap mesihini iberdiler, git şolar bilen gürrüň et, şolaň akyllyraklaryň birini çagyr, gürrüň etjek diýdiler-de. Hezreti Rebiýa razyýallahu anh men gitjek diýdi. Hezreti Ýezid ibn Ebu Sufýan-da ibermejek boldy, hulasa aýaty Kuran bilen oňa düşündirdi ki, Allah Tagalaň irade edeni bize bolar. Ha bolýanda gitseň git. Näme ibermejek bolýar, şony sen düýn oň başlyklarynyň birini öldürdiň diýipdi. Otam sen eger tanýasa-da seň janyňa kast ederdi diýdi. Onda şonda näme diýýä? Onda diýýä, Men-ä barýan diýipdir. Ýöne diýipdir, hemmejeňiz gözüňiz mende bolsun. Giň meýdan Tebuk-da, bu gapdalda musulmanlar, o gapdalda-da kafirler. Indi bärde men gözläp durun diýipdir-de. Men gürrüň edip durun. Doful-doful bolsa, bir tozan-tozana garylsa, biliň bir zat bolupdyr, dofuň size diýýä-de. Men barýan diýýä. O bardy nahaýatan şol ýaňky Jirjis Şu geçenki güni Betalykyky öldürildi. Öldüren Rebiýa ibn Amr razyýallahu anhu, şoň dogany indi Hezreti Rebiýa bilen gürrüň edip otyr, ýöne bir Hezreti Rebiýa ony bilenak. Doganynyň gatyllygyny bilenak ýöne. Näçäni gürrüň aýtdy, hütdesinden gelmedi. Geçenki jelsede geçdi gürrüň. Ahyr Jerzis näme diýdi, şo bir keşiş bar. Herakl öz şo leşgeriniň gapdalyndan Adamlary höweslendirmeklige, joşlandyrmaklyga, meýdan jeňe gawy girmeklige gapdany keşiş zatlaryna iberipdir. Onsoň git şu keşişe gel diýýärler. O keşiş-de höwere alymmyşdyk öz kitaplaryna we fenni munazarada-da aýdyşmakda-da beter ökdemişdik diýip. Onsoň keşiş aňyrdan gelýär, Jerjis diýipdir, şaý keşiş diýipdir, şu arapdan şu bedewi diýýär-de ola. Pes, ýagny pes tutup aýtýar-da. Ýagny düzde gelip menden soraşy diýipdir. Näme diýýär diýipdir, bizde aýtçy näme diýýärligini diýipdir. Bolýar. Keşiş şonda sorady diýýär, biziň kitaplarymyzda ýazgyly diýipdir. Kişi Towratda, Injilde ýazgyly ki Allah Tagala bir däne pygambar iberjek. Araplardan. Onsoň şu Haşimi özde. Goreýşilerden. Hejazda boljak. Alamaty-da şi, Ki Allah Tagala şony asmandan alyp gitjek. Şeýle bir zat siziň pygamber diýýäňizde boldum diýdi. Hezreti Rebiýa ibn Amr radyýallahu anh onda hawa diýdi, bolgul diýdi. Kuranda-da şoň hakynda kitabymyzda-da bar diýdi. Subhanellezî pak ol zaty ki esra bi abdihi öz bendesini Muhammed Mustafany gije äkitdi. Nirä äkitdi? Leýlen minel mesjidil harami ilel mesjidil aksa bir gije Mesjidil Haramdan ta Mesjidil Aksa äkitdi. Ellezî baraknâ hawlehu linuriýehu min âyâtinâ Aýat okydy näme kim? Sen aýtýan zadyň-a Kuranda-da geligil diýipdi. Allah Jelle Jelaluhu Pygamber Aleyhissalamy şu durşuna jeset bilen ruh şu durşuna o asmanlara äkidip jenneti görkezip jähennemi görkezip inçeme geň zatlary Pygamber Aleyhissalama bildiripdir ýa. Onsoň o keşiş geň galdy diýýär we Onuň diýdi, biziň kitaplarymyzda geligli ki şol pygambar diýýäniňiziň hak pygambar bolsa, şoňa bir aý araza farz edilmeli we şo aýyň adyny Ramazan goýmaly. Onda Kuranda bar diýipdir. 185-nji aýat galyba. Sure-i Bakarada. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an diýýär. Ramazan aýy şol bir aý ki, Allah Teala Kurany inderdi. Ýa öwrakda gelýär, Kutibe aleýkumus siýamu kema kutibe alellezine min kablikum Eý Muhammed Mustafa ummeti, size arazan farz edildi. Hem çynanyňky geçenki ummatlara farz edilişi ýalak, inäniňki muny Kuranda bar diýipdir. Onda biz kitaplarymyzda şunda okaýaly diýipdir. Ki eger şoň ummatyndan biri bir gowulyk etse, Allah Teala şolara on gowulyk ýazjak, on sogap berjek. Eger bir günä etse, günäsine bir ýazyljak, eden haýryna on ýazyljak. Onda bu kitabymyzda bar diýip. Men jaa bil haseneti her kimiki Allah Teala bir gowulyk bilen gelse diýä, felehu aşru emsaliha Allah Teala azyndan on barabar berjek. Ve men jaa bis seýýeti Her kim bir däne günä bilen gelse, felâ ýujzâ illâ mislehâ, diňe şo bir günäsinden derek tutuljak ýaly. Biriňe azyndan on berjekdir. Yhlasyňa görä Hudaýdan artdyrjak. O başga aýatlardan belli. Munyň-da bar diýipdir. Keşiş ýamaşadan sorady diýýär ki, biziň kitaplarymyzda geligili ki Allah Taala şu ummatyna emredigili şu pygamberlerine duaýy rahmet etmeli, salawat ibermeli diýýär. Onda muny indi biziň Kuranymyzda bar diýipdir. Innallaha we melaiketehu yusalluna alen nebi. Bişek Allah Taalanyň özi we perişdeler yusalluna alen nebi. Pygamber aleyhisselam Allah Taala rahmet inderýär. Perişdeler duaýy haýyr etýärler. Ýa eýýuhellezine amenu eý iman getiren adamlar sallu aleýhi şu pygambere salawat iberiň ýagny duaýy rahmet ediň diýip aýtdy. Wesellimu teslima, Şo pygambere çyndan boýun goýuň diýip aýtdyr. Umuman, biziň öz türkmen ilimizde dini tebligatlaň şu ýumşak ýerini aýdylýar-da. Sen Allatagaladan gelen mähribanrak däl ki, Hudaý ki mähriban şu o gapdalynda aýdýar. O-da salawatyň arkaly şo dagy fazylet aýdylýar. Bir bir salawatyň adyndan on rahmat inýär sen. Syrasy hadise geligli. Bir salawatyň on rahmat inýär. Emma Allah taştaşyny aýdyp dur-da, yzyna näme diýýär? Wesellimu teslima. Şo pygambere çyndan boýun goýuň diýýär-de. Pygamberiň aýdanyna taby boluň. Pygamberiň sünnetine taby boluň diýýär-de. Çünki o gapdan aýtýar, bu gapdan Hudaý aýdypdyr bilýäňmi? Emma biziň türkmen iliniň gowşamaklygyna näme sebäp? Şu o bir gapdan aýdylan-a. Ýa hamana şo türkmen idarasyn towhid towhid diýip bereli barda. We iza sa'alaka ibadi şuny okaýarlar-da. Allah Taala aýtýar we iza sa'alaka ibadi eý Muhammed Mustafa meniň bendelem meni Allahdan sorasalar Allah daşdamy ýakyndamy aýt şolara fe inni karib meni Allah ýakyn diýip aýt şolara diýýär. Ujibu da'weted da'i iza da'ani ýalbargujy ýalbaranda doga edende Allah Taala men ejabat etýän şoň işini dogrulaýan diýip aýtdyk-da. Sen näme bolsaň, ştak gelşi aýtýarlar ha şony. O-da, Hudaý Tagala oňa men ýakyn diýipdir. Ýalbarsaň dogaňy kabul etjek diýipdir diýip, şuny aýtýarlar. Yzy näme? Yzynda Felýestejibû li Allah Tagala siz-de ejabat ediň diýýär. Men ujibu diýip, Hudaý men ejabat etýän diýýär Hudaý Tagala. Siz-de felýestejibû li siz-de ejabat ediň diýýär-de. Şu o bir gapdal aýdylman galýar. Ýöne Hudaý Tagala men siz maňa ýalbaraňyzda men siziň işiňizi ugruna düşýän. Siziň aýdanyňyzy etýän diýip aýtdyk-da. O sizem meň aýdanyma görä boluň diýip aýtdyk bilýäňmi? Ýa hamana fed'ullah, Alla sygynyň diýipdir Hudaý Tagala dogry aýtýar. Yzy näme şoň? Muhlisine lehu'd-din, halys etdüji halyňa şu Allaha itaat diýýär. Ýani etigadyň bir Alla sygynmak bolşy ýalak, Etagatyňda-da bir Alla görä bolmaklygy Hudaý Tagala bizden isleýär. O şu hakykatlar aýdylman galasam türkmen ili gawşagly bilýäňmi? Gawşagly. Geň galdy diýýär muňa. Keşiş bilen hemmesi eşidip diýipdi, öwrül ahyry ýaňky fermandasyny içerisi bu araplar hak şula diýipdir. Hak din şulaňky diýipdir. Şeýlemi hawa, dymdyr dully indi. Muny kabul etmek aňsat däl-de. Ýanyndaky teýsizleň biri Jelisiň gulagyna tanypdyr Hezretleri bir ýerde abyry, Şäki doganyňy öldüren şu diýipdi. Şeýlemi hawa, gözleriniň özi gyzaryp, ýüzi gözi üýtgäp, dopuljak bolan şo çykar akan sokupdyr diýdi. Hezreti Biýan razyýallahu anh, Eý, ýyldyrym daýalak diýdi. Gymyldan dorun ýykypdyr ony urup. Oňam beýle-şeýle derrew atyna münüp, dohulman durupdy. Sahabalar-da beýle görüp durlar, ala tozan durupdyr. Şondan dopuldy diýýärler bäri. Hazreti Ýezid gygyrdy diýýärler. Ine kim bolýan pygamberiň sahabyna hyýanat bolugny dopuluň diýdi diýýär. Şondan soň dopulup gaýtýarlar. We elhamdülillahi wel minne. Olar näçedi? O 8000 neferdi-de. Şol urşuň içinde Hazreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu anhu ýene bir müň nefer iberipdir aňyrdan. Şurahbil bin Hasen razyýallahu anhu bilen. Pygamber Hudaýdan katyby bi. Pygamber Kurany inende Hazreti Şurahbil bin Hasene wahiý ýazýanlardan şony fermande edip aňyrdan lap jeňiň gyzy-gyzysynda aňyrdan ine müň nefer kömek geldi diýip. Bular-da gördi, owa, gör muny, meýdan açyk, Allah diýip bular-da girdi diýip meýdana. Lap orta giripdirler. Şo 8000 neferden bir nefer dogaýmapdyrlar diýip. Hemmesini öldüripdirler diýip. Ta Şama barýança Tebuk da Şamda açda. Kowalap, kowalap hemmejekini öldürdi diýýär. Bir nefer iş galmapdyr diýýär. Subhan. Ondan soňram tamam mal ganymat bar, çadyrdyr, gamadyr, gylyçdyr, mal, gara hemme zatlary ganymat alýarlar, oturyp maslahat içýärler, näme edeýli? Ony etmeli iş belli. Gylyç aňry-bäri zatlary alyp galypdyrlar, edebaty jeňgiler-de, urşa ýaraýan zatlary. Başga parçadyr, maldyr, garadyr, hulasa gyzyldyr, kümüşdir, näme bolsa, ibereli Hezreti Siddik razyýallahu anhuwa, başga kim musulmanlar muny görsünle, hewes etsinle jahada, olar-da gaýtsynlar diýipdir. Şeýle hem ony gowy maslahat diýipdir. Bu dünýä maly onuň ýüreginde ýokdur. Janyny bermäne gelen adam näme dünýä ýadyna düşjek bu näme? Şonda Hezreti Şeddad bin Aws razyýallahu anhu bilen 500 neferi hemrah edip, ganymatlary şo durşuna Medine Münewwerä iberýärler, sag-aman gelip aşýarlar bular. Ähli Medine ganymatlary görüp beter hoş bolup, Allahu Ekber-de Allahu Ekber, Allahümme salli ala Muhammed we ala ali Muhammed salawat iberip, hoş bolup, Siddik razyýallahu anhu'a-da habar berdi diýýär, beter hoş bolup Muhammed öňünden çykyp, Hazreti Şeddad razyýallahu salam berip, şeýle boldy, şeýle boldy, ýekan-ýekan bolan zatlary aýdyp, Şu suratdan Hazreti Siddik razyýallahu anhu sejde-i şükr etdi diýýär-de. Ýagny Allah Tagala şükür sejde diýilýär-de. Duran ýerinde sejdä gidilýär-de. Ýa bir oturan ýerinde sejdä gitse. Elbetde Hanefi mezhepde sejde-i şükri bäş wagt namazyň yzyndan etmeli. O ýerde ýekeniňde et, öýüňde et. Ýa şuny ýalak bir ýagdaýlarda et. O näme diýip şol am adamda oňa wajyp diýhe diýamaly ýa-da. Sonra milletiň anyk bilen ýoň bolup aýlanýar bilýäňmi? Bir jaiz zatlar bar. Kim millet şona ters düşünjek, şo zatlaryň göwräni çekmeli. Hudaý saňa haýsy nygmat berýär, ogul berýär, gyz berýär, maşyn alýar, motor alýar, haýsy bir hoşluk. Hudaý seni berginden çykarýar. Şonda sežde etýärsiň, Hudaý Tagala şükür etýärsiň. Otam şondan Hazreti Siddik razyýallahu anhu name ýazdy diýýär, ähli Mekge. Awwal ähli Mekge ýazypdy ki, Ýene-de, ýa, bagyşla, owal ähli Ýemeni ýazdy, owal ähli Ýemeni ýazdy, ähli Mekgä ýazdy, indi ähli Mekgä name ýazdy diýýär. Bismillahirrahmanirrahim min Ebi Bekr ila ähli Mekke diýipdi, ähli Mekgäge we sairil mu'minin, başgaky imanly adamlara. Fe inni ahmedullahellezî la ilahe illa hu. Men şu Allany tärif edýän ki, şondan başga ma'bud ýok. We usalli ala nebihi Muhammed sallallahu aleýhi we sellem, Muhammed aleyhisselam men salawat iberýän, emma ba'd. Fe inni kad istenfertul muslimine ilel jihad diýipdi. Men musulmanlary höweslendirdim, iberdim jihada garşy. We fethi biladi Şam, Şamy gidip feth etmekden iberdim. We keteb, we kad ketebtu ileýkum, men awwala, we kad ketebtu ileýkum, men siz üçin ýazdym. We ilel muslimin, musulmanlardan ýaňa, en tesi'u ila emarakum bihi rabbukum tebareke we teala. Rabbyňyz Allah sizden jihad isleýär, yslam üçin, Kuran üçin çalamjak diýdi, aýaga galdy diýdi. Iz ýekulullahu azza we jel, Allah Taala şeý diýip aýdýar Kuranda, Infiru hifafen we thiqala, agyr ýük bolsun, ýeňil ýük bilen fark etmeýär. Çykyň diýýär Allah Taala ýoluna. Infiru hifafen we thiqala, Allah Taalaň ýoluna ýeňil ýük, agyr ýük çykyp çykyň. We jahidu jihad ediň bi amwalikum öz mallaryňyz bilen we enfusikum janlaryňyz bilen fi sebilillah Allanyň ýolunda. Zalikum haýrun lekum in kuntum ta'lemun. Şeýtmeklik gawy eger bilýän bolsaňyz diýýär. Hudaý seniň üçin maly getiripdir bilýäňmi? Bi amwalikum we enfusikum. Malyňyz bilen jihad ediň diýýär, janyňyz bilen diýýär-de. Onuň üçin mal, bir adam mal berip bilmese hiç wagtda jan berip başarmaz. Bir adam umury malyda Hudaýa dogry durmasa, hiç wagtda öz ýekeligini-de Hudaýa dogry durup bilmez. Mala dogurdurmak, mamla dogurdurmak, puluň gürrüň gelende ara durmak, dogurdurmak adam saýlaýar. Jahidu bi amwalikum, jem mal gelipdir bilýäňmi? Bir adam maly umurda dogurdyryp bilse, jany ybadatlarda-da hijap bolsun, sakgal bolsun, mährem bolsun, namährem bolsun, bedgat bolsun, şularda-da dogurdyrar. Şu mala ybadaty, mala ýagny gaýym dogurdurmaklyk her kimiň işi däldir. Hawa. We hadihil aýe fikum diýipdi. Şu aýe siziň öz huzuryňyzda indi şu aýe diýýär ähli Mekge. We entum ahakku biha. Siz şuňa hakdarrak we ehluha siz şuň ähli. We awwala men saddaka. Awwelin adamlar ki şu şu Kurany tesdik etdi şu aýatyň hakynda siz we kame bi hukmiha. Şuň hukmuny ýerine ýetirmekden alada eden siz. Soňra bir owadan kep aýtýar. Hemme kepe owadan ki, Men ýensure dinallah. Her kim Allaň dinine kömekçi bolsa diýýär. Allahu nasiruhu diýipdir. Allah şoň kömekçisi diýipdir diýýär. Ýani Allah Tagalaň dinine kömekçi bolmak näme? Hudaý Tagalanyň şerigatyny, halal haramyny öz aýtşy ýaly iliň arasynda ýörimekligine alada etmeklik. Wezipe dä bize bilýäňmi? Wezipe şoň ugrunda bolmaklyk. Hawa. Men ýensure dinallahi her kimi ki Allah Taalanyň dinine kömekçi bolsa fallahu nasiruhu diýip. Allah şoň kömekçisi diýip. We men bahile her kimi ki bahylçylyk etse istagnallahu anhu Allah Taala ondan binyaz. Wallahu ganiyyun hamid. Fesari'u ila jennetin aliye onda tizläň diýýär-de. O jenneti ki ulakom makamy bar. Kutufuha daniýe, miweler ýakynjak, A'addallahu lil-muhajirin wal-ensar, Allah Tagala şony muhajirlere, ensarlara teýýarlady. Femen ittebe'a sebilehum, her kimiki şu muhajir ensaryň giden ýoluna gitse, kutibe minel ewliýail ahýar, çyn hudaýlykly adamlardan Allanyň dosty diýip ýazyljak. We hasbunallahu we ni'mel wekil diýip namany ýazyp, Siddik razyýallahu anh Pygamber möhrüni urýar. Hezreti Abdullah ibn Huzafa razyýallahu anh berýär. Hazreti Abdullah hem şondan alyp gaýtýan namany Mekgä gelýär we şol adamlaryň öňünde okaýar ony şol. Hazreti Suheýl ibn Amr razyýallahu anhu bar. Hişam, ýa Haris bin Hişam bar. Haris bin Hişam bi Ebu Jehliň dogany bi. Şu Pygamber Hudaý öz Mekgede gelip musulman bolanyň biri. Ekreme de bar. Hazreti Ekreme razyýallahu anhu soran Fethi Mekgede musulman bolýar. Nama okylan şo diýýä, aýaga galdy, üç bolup diýýä-de. Üç bolup aýaga galdy diýýä. Indi bir adam teleke gawy bolaýar bilýäňmi? Gawda teleke bolaýar. Suheýl ibn Amr razyýallahu anhu häki sahaba şi. Jeňge, ýagny Sulh Hudeýbiýede Pygamber aleyhisselamyň olar hakynda biedebi etýär-de. Bihormaty etýär bilýäňmi? Şonda ýa Hazreti Omar razyýallahu anh ýa Resulallah ijaza ber şonuň dişini döweýin diýipdir-de. Onda bir guş seni hoş eder diýipdir bilýäň. Pygamber sen habar berýär, şu musulman bolsa diýip bilýäň. Hazreti Ekrem eken ne kadar Pygamber garşy duran eme bu gün üçü de aýaga galdy diýýär. Biz diýdi, hergiz Allanyň dinine kömekçi bolmakdan yza galmaýar. Haçana çenli biz diýdi, ol bizden öňe geçenlerden yza galmaly diýdi. Dogry ola diýdi, şol bizi öňe geçdiler, maksatlaryna ýetdiler. O bir çoň olam muhajir ensar öňe geçen bulardan. Ýöne biz-de adymyzy şolaň atlarynyň adyna ýazdyrmalydan diýipdi. We şolaň derejesine ýetmek diýip alada etmelidan diýipdi. Hazreti Ikrime razyýallahu anhu öz kabilesi Benu Mahzum, o tarapdan agasy we Haris bin Hişam bilelikde hereket edýärler, 500 nefer bilen Mekgeden Medinä garşy gaýtýar. Hazreti Siddik razyýallahu anhu ähli Taifede name ýazypdyr. Olar beýleden 400 nefer gaýtýarlar. Ýolda gelýärkäler bular birikýärler, 900 nefer bolýar. Her sahabaň agzynda şu bardy diýýär şonda. Sahaba şu gelýän jahada gelýän adamlar bar. Biziň her gaýsymyz 900 neferiň öňünde durarys diýip aýtýarlar diýýär. Şinçele bir ýüreklimiş çykdy şol arap musulmanlar bar. Biziň her gaýsymyz 900 neferiň öňünde durarys diýip gelýärler diýýär. Şondan sag-aman gelýärler Medine Munewwere, Baki diýen ýerde jaýlaşýarlar. Az adam däl-de 900 nefer. Hazreti Siddik razyýallahu anhu diýipdir, şol Awwal öz doganlaryňyz Şerahbil bin Hasene indi beýle getirdi Jahat Tebukda. Ýezid bin Ebu Sufýan nirede durdy? Maha Jurf diýen ýerde. Siz şeýle gidiň diýipdir. Pitada durmaň diýipdir. Medinede Jurf diýen ýerde durun. On bula leşger süýşürýärler beýläk. 20 günden şo taýda durduk diýýär. Gidip gelip durlar. Ýuwaş-ýuwaş näme etýärler? Jemaat üýşmekden gözleşýärdi-de. Jemaat üýşüp ugrýar, zat etýär. Ozal bir gün Hezreti Siddik razyýallahu anhu näçe muhajir ensar bilen geldi diýýär. Owadan gürrüň berdi diýýär-de. Owadan gürrüň berdi diýýär. Allah Taala öwüp, eý adamlar diýipdir, Allah Taala size jihady farz etdi. Başga iki zatdan farz bolşy ýaly jihad-da farz. Allah Taala ýany beter sogaby kän, ondan şu taýdan size gerekli ki niýetliňizi saplaň diýýär. Görýäňmi? Owal näme tabşyrýar? Niýeti tabşyrýar. Görýäňmi? Sahabalar şunusyna kän gürrüň edipdirler. Niýetliňizi dogurlaň diýip. Şo, görýäňmi? Meýdan ekesiz garar öwde gitmeli. Hawa, iki haldan haly däl. Ýa üstün çykýaňyz, ýa şehit bolýaňyz diýipdir-de. Şehit bolsaňyz-da derejäňiz bar, üstün çyksaňyz-da üstün çykdyňyz. O suratynda bar ahym, Allah siziň padaşyňyzy berer, şehit bolsaňyz diýip, şonluk bilen bulary ýola salmaklygyň alada etýär. Inşallah Taala nesip etse, ertaşam galanyny etip bererin. Essalamu aleýkum we rahmetullahi.